Yapık terketler uçar gatnawynyň ýatyrylmagy paýtagtyň ýapylmagy jemgyýetçilik ýerlerinde dezinfeksiýa çäreleri, köpçülikliň gyzgyn barlyklary, karantin we boş dükan tekçileri bu Türkmenistana degişli ýagdaý, emma şoňa meňzeş ýagdaýy başdan geçirýän beýleki dünýä ýurtlaryndan tapawutlykda Türkmenistanda şeýle çäreler häkimetleriň we habar beriş serişdeleriniň doly dymagynda malaşyrlar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň paýtagtyndaky we vilayatlaryndaky habarçylary ýurtda bolup geçen häzirki ýagdaýlar barada 24 martda şeýle habar berdiler. Aşgabatyň gündöwür tarapynda şähere girilip çykylýan ýerlerde awtologlaryň dyklaşygy döredi, adamlaryň gyzgynyny barlaýarlar, häzirlikçe taýlap barlaýarlar. Şäherdiň Ahal vilayatynyň ýaşaýjylaryny golaýda ýerleşýän Gäwür we ýaşlyk ýaly owalaryň hem şäherleriň ilatyny talýarlar. Gyzgyny bolan adamlary karantine uğradýarlar. Edil şu ýagdaýda nire iberilýänligini men bilemok diýip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri aýdýar. Beýlekisi bolsa, daşy Aşgabat uçarynyň ýolagçylarynyň ellerine gyzgyl trenkli bir suwukluk sepdiler. Onun iyisi ýokdy, ol chloram däl spirtem. Daşygyzda tiz kömek işgärlerine maska dakynmagy ruhsat berdiler we hatda olara paýladylar. Aşgabatda halkara reýslerinde işleýän işgärleri aýlyksyz din jalysha uğratdylar diýip gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronawirusyň ýaýramazlygy üçin alyp barýan çäreleriniň çäginde ýurdun içinde iladyň hereketini çäklendirdiler. 19 martda paýtagt ýapyldy, 20 martda vilayatlaryň arasyndaky gatnaw näwelde bir wagtlyk çäklendirildi. Emma ýurdun häkimetleri özleriniň bu çärelerini ilata habar bermän alyp barýarlar we umuman koronawirusa degişli ýurdun içindäki hem dünýädäki ýagdaýlar barada öz halkyna habar bermekden saklanýarlar. Şol bir wagtda koronawirusa garşy çäreleriň berja edilişine ýurdun howpsuzlyk güýçleriniň işgärleri gözekçilik edýärler. Häzirki wagtda kanikul sebäpli mekteplerde okuw ýok, emma çağılar baglary işleýär, körpeleriň çağılar baglaryna gatnawyna berk gözekçilik edilýär. Çağılaryň gelmedik halatlarynda saglyk hakyndaky kepilnamalar bilen subut edilmegi talep edilýär. Regionlaryň köpüsinde medisina maskalaryny dakmak gadagan edilýär. Şuň gün paýtagtda we ýurdun beýleki kunjuklarynda medisina maskalaryny dakýan adamlar tas ýok denýärli. Ýurtda häkimetleriň koronawirusa garşy taýlap alan göreş usullarynyň ýene biri üzärlik tötetmekdir. Käri öňçi Lukman prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň 10 gün mundan öň beren rekomendasiýasyndan soň üzärlik tutuş ýurt boýunça köpçülikliň tötetilip başlandy. Diýetsine üzärligiň bahasy hem ençemesi ýokurlandy. Üzärlik esli gymmatlady. Öň onuň uly bir destesi 2 manada durýardy. Endi bolsa küçüjük bir destesini 10 manada satýarlar diýip Aşgabatdaky habarçymyz 24 martda gurrun berdi. Türkmenistanda koronawirusyň ýaýramagyna garşy görülýän çäreleri bilen bir wagtda azyk önümleriniň hem arasaçylyk serişdeleriniň gymmatlamagy dowam edýär. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň aýtmagyna görä paýtagtda hususy sowda nokatlarynda azyk önümleri bar, emma gymmatlyar. Kelemiň bahasy 2 hisse ýokurlandy, 3 manatdan 6 manada ýetdi. Chlorly serişdeler, barfatan we beýlekler 5 manatdan 7 manada çenli gymmatlady ýakly ýerde diýip paýtagtdaky habarçylarymyzyň biri gurrun berdi. Beýlekisi bolsa, baş marketde azyk önümleri bar. Et, tübi, makaron, gög önüm, haritlaryň görnüşleri adatdaky ýaly adam az basabatlyk ýok. Dukan, senagatçylar we telekeçiler bileleşigine degişli we onuň binasynda ýerleşýär diýip habar berýär. Emma azatlygyň beýleki regionlardaky habarçylary vilayatlarda azyk gytçylygynyň güýçlenýänligini ilkinji nowatda da uwunyň, ýagyň we ýumurtkanyň tapdyrmaýanlygyny habar berýärler. Käbir ýerlerde adamlar un we ýag satyn almak üçin nowatlary öňünden ýazylýarlar. Döwlet dukanlarynda nowatlar 800 adamlyk uzaýar. Döwlet narhyndan adam başyna her aý üçin çäkli satylýan uny ýanwar aýyndan beri alyp bilmedik maşgalalar hem bar. Türkmenistan özünde koronawirusyň ýokdugyny aýdan sanlyca dünýä ýurtlarynyň hataryna girýär. Türkmen ýolbaşçylary ýurtda koronawirus ýokaşan we hatda ýokaşan bolmagy guman edilýän ýekejede adamyň ýokdugyny 5 martda ygran edip deşondan bäri olar bu meseleni agdamandy. 24 martda çenli dünýäde koronawirusyň bardygy tasdiklanan adamlaryň sany 350 000-den aşdy. 15 000-den gowrak adam ýoguldy. Dünýä ýurtlary howply wirusa we onuň ýaýramagyna garşy berk çäre görýärler. Koronavirus global pandemiýasy dünýä giňden ýaýraýan wagty. Hem de Türkmen häkimetleriniň bu keser bilen ýurtda hasaby alnanlaryň ýokdugyny öňe sürýän mahaly Ferhed Awadyň harby bölümlerine sähel dümek alamatlary bilen näsaglan harby gullukçylar şol sanda çağırış boýunça harby gullugyň eskerleri karantin astynda saklanýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy
atlandyrylmazlyk şertine habar berdi. Serhedawatda karantin babatyndaky karar maňa ma'lum bolşuna görä baryp 1,5-2 ay töweregi mundan ozal ýanwaryň aýaklaryna fevralyň başlaryna kabul edildi diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä iň adaty üskürewik ýa-da asyrmaklyk harby gullukçylary karantin astyna almak üçin ýeterlik hasaplanýar. Häzir mesele şeýle bir derejä baryp ýetdi bolýan çagyryş boýunça harby gullugyň eskerleri harby bölümiň çäginden daşary çykarylmaýar. Ol harby bölümine esasan daşowudly we lewaply eskerler gulluk edýär diýip habarçymyz aýtdy. Türkmenistanda kanuny belirlenen gulluk möhletini tamamlan çagyryş boýunça harby gullugyň eskerlerini goşundan boşatmaga hemde nowatdaky çagyryş möhütümine 14 martda girişildi. Karantin astyna saklanýan harby gullukçylaryň arasynda gulluk möhletini tamamlan eskerleriň bardygy ýa-da ýokdugy ma'lum näl. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä üzüňölükde saklanýan eskerleri telefon arkaly howsarlaryny öz ýagdaýlaryna habar etmäge, şeýle-de özleriniň karantin astyna saklanýanlyklaryny habar bermäge ruhsat berilmeýär. Olary beýlekilerden üzüňölüşdirip aýratyn rotalarda ýa-da harby bölümlerde saklaýarlar. Karantinadakylar öýlerine gaýtmak isleýär, ýöne özleriniň haçan goýup beriljekdikleri barada soranlaryna olary näwelli ýöne basym diýip jogap berilýär diýip habarçy aýtdy. Habarçy demeglen harby gullukçylar bilen sähel ara gatnaşykda bolan harbylaryň hem karantin astyna alynýanlygyny aýtdy. Ýöne beýleki tarapdan respirator keselleri bilen ara gatnaşykda bolmadyk eskerleriň arasyna harby gullukdan boşadylanlar hem bar diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi. Türkmenistanda türlü sebäplere görä harby gullukçylaryň häl işinde gulluk ýerleri ýitgedilýär. Olaryň bir garnizonyň beýleki garnizona ugrudylmagy adaty ýagdaýdyr. Habarçy käwagt harbylaryň Serhedawatdan beýleki regionlardaky harby bölümleri ýa-da beýleki harby bölümlerden Serhedawatdaky harby bölümlere ugrudylýanlygyny aýtdy. Ýöne häzir harbylaryň gulluk ýerleriniň ýitgedilmegi ýatyryldy. Diň adatdan daşary ýagdaýlarda ugrudylýar diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre karantin astyna saklanýan eskerleriň ýeni atalary alad edýär. Hem de öz ogullarynyň ýagdaýlary barada diňe üzlem saplan maglumat alyp bilýärler. Regionlaryň käbirini ýaşullaryň inni goga çekip başlatan bolýar diýip telewizion üçin akbata bermek netijesinde Türkmenistan nowatdaky goga çekişine başlady. Ekin meydanlaryna döwlet telewizionyny prezidentiň patatyndan soň beriljek watan habarlar üçin ekiş sahnalary ýazg edilýär. Adatlyň ýerli habarçylarynyň bu maglumaty prezidentiň ýene bir gedek owa senagat pudugynyň işinden nägilelik bildiren wagtyna gawat geldi. Gurban Berdimuhammedow 23 martda geçiren video şekilli maslahatyny owa huzurlugyna jogap berýän ornwasarynyň we welaýet häkimleriniň hasabatlaryny dinledi. Tadakanyň ýazmagyna görä, ol ýene bir gedek owa senagat toplumyna alınıp barlayan işlere nägileligini bildirdi. Döwlet başçysynyň sözlerine görä, bu pudokdaky esas problemi ekinleri agrotehnik kadalar esasynda ýeterlik derejede ýygy edilmezligi bilen bagly. Ýöne prezident daýhanlaryň öz ekinlerini ýeterlik derejede ýygy etmezlikleriniň anyk sebäplerini ağırlaşmaktan saklandy we bir näçe tawşyryk görmek bilen çäklendi. Geçen ýyl Türkmenistan resmi maglumatyna görä paýta planyny dolan hem bolsa adatlygyň habarçylary ýyl başyndan suw, dökün, tehnika ýetmezçiligi, soň güle duran gogaçylaryň ziýanly möýrmöjeklerin öňünde goragsız galyşy barada ýygyderli habar berdiler. Şeýle-de 2019-njy ýyl Berdimuhammedowyň olarky owuzlyk reformalarynyň netijesiz bolanlygyny boyun alyp täze reformalary agran etmek bilen başlandy we ol reformalardan daýhanlaryň ýagdaýlarynyň we girdejileriniň nähil gowlanýanlygy belli bolmagy galýar.